Balkan vilayetinde humar oyunlarının dürlü görünüşleri köpelýär. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň giňeýran işsizligiň arasynda bularyň ilat arasynda meşhurlugy artýar. Soňky aýlarda bu oyunlarda müňlerçe manat pul ýitirip, maşalalary dargaýan ýa-da öz janyna kast edýän adamlar hem gözgörteli köpelýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24 noýabrda Sebitden maglumat berdi. İşsizlik, haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatçylygy, inflasiýa, raýatlary, hususan da ýaşlaryň köpüsini bu oýunlary oýnamagy iterýär. Ýaşlar tiz köp pul gazanmak maksadynda dürli mysmyslara, reklamalara ynanyp, dürli online humor oýunlaryny oýnaýarlar. Olar garz alyp, köp pul dikip, köp pul gazanyp bolýar diýen sözlere, programmalara ynanyp, uly mukdarda pul ýitirýärler. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Sebitde humar oýunlarynyň poker, kartany pully oýnamak, turşy, horoz urşy we dürli saýtlarda online oýnamak ýaly görnüşleri bar. Türkmenbaşy şäherinde bolsa adamlar öýlerde ýa-da myhmanhanalarda üýşüp kartany pula oýnaýarlar. Şehirde humar oyunlaryň yerli dealerleri hem köpeldi. Olar oyunlara agza bolmak isleýän adamlara hasap açyp, olaryň hasabyna islendik mukdarda pul geçirip berýärler. Soňky aýlarda bir kanun kazinoçylar diýip tanalýan bu adamlara ne polisiýa ne de Milli Howpsuzlyk Ministrligi sesini çykarýar. Olaryň arkasynda ýokary derejeli döwlet emeldarlarynyň bardygy aýdylýar. Diýip ýagdaýlardan habarly yerli polisiýa işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Onun sözlerine göre yerli kanun goraýjy edaralarda bu emeldarlaryň online humar oýunlarynyň bukçalaryny satyn alyp, Türkmenistan boýunça öz adamlaryna satdyryp, uly gazanç edýändikleri barada gürrüňler bar. Sebitde humar oýunlarynyň görnüşleri köpelip, ilat arasynda meşhurlugy artýan mahaly bu oýunlarda müňlerçe manat pul ýitirip, maşgalalary dargaýan ýa-da öz janyna kast edýän adamlar hem gözgörteli köpelýär. Soňky 6 aýda Balkanabatda we Türkmenbaşyda bize ma'lum bolan maglumatlara görä humar oýunlaryny uly pul otdurup, 13 raýat öz janyny kast edibelli. Olaryň 5 sanysy mektep ýaşyndaky ýetkinjek ýaşlar. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanabatly saglyk işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä ýakynda Balkanabatda bolan wakalaryň birinde 30 ýaşyndaky gelin adamsy 150 000 manat garz alyp, onu online humar oýununda ýitirenden soň öz janyna kast edýär. Azatlykda bu wakanyň haçan we nirede bolandygyny we janyna kast eden geliniň şahsiýetini anyklaýan maglumatlar bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülüge ma'lum etmekden saklanýar. Ýaşaýjylaryň we saglyk işgärleriniň ençemesiniň sözlerine görä, humarda uly mukdarda pul ýitirenden soň öz janyna kast eden adamlaryň ýa-da olaryň maşgala agzalarynyň ölüm resminamalaryna tarpa taýyn jan berende ýazylýar. Öz janyny kast eden adamlaryň öýüne baranmazda polisiýa bile merhumlaryň ölüm resminamalaryny olaryň humarda uly mukdarda pul ýitirenden soň janyny kast edenligini görkezmezligi tapşyrýar. Polisiýa işgärleriniň sözlerine görä, humar oýunlary sebäpli pul ýitirenligi, janyny kast edenligi barada resminama düzeltmezlik hakda ýokardan görkezme berilipdir. Diýip saglyk işgäri belledi. Bu maglumaty polisiýadaky çeşmämiz hem tasdiklap, humar oýunlarynyň arkasynda ýokary derejeli emeldarlaryň durandygy sebäpli uly garz boýnuna düşüp özüni asan adamlaryň ölüminiň derňelmeýändigini hem aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada değişli yerli häkimiýetlerden, şolsanda Sebitiň polisiýa we saglyk müdürliklerinden tesvir almak synanyşyklary oňy netije bermedi. Ýagdaýlara ýakyndan syn edýän yerli synçylaryň bir näçesi umumy jemgyýete täsir edýän humar oýunlarynyň arakorlukdan hem beter ziýan ýetirýändigini, ýöne bu babatda häkimiýetler tarapyndan hiç şeýle çäre görülmeýändigini aýdýar. Aýalyny karta oýununa utdurypdyr, maşinany öýüne utdurypdyr diýen sözler 1990-njy ýyllaryň soňunda, 2000-njy ýyllaryň başynda eşiderdik. Indi bolsa her aýda suňa meňdes wakalary görmek we esitmek bolýar. Häkimetler bu mesele çäre görmek beýlede dursun, hatda ony agzamaýarlar.
Dip Sinçi anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda humar oýunlary ýörite kanunçylyk bilen düzünleşdirilmeýär. Ýöne ýurdun administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksi humarly oýunlary oýnamagyň kadalarynyň bozulmagy bilen bagly ýagdaýlara jerime töleglerini göz öňünde tutýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanda ilat arasynda online humar, bije, lotereya ýaly oýunlar giňden ýaýbanlanýar. Şeýle-de ýurdun dürli sebitlerinde wagtal pul goýulyp itler ýa-da horozlar hem uruşdurulýar. Türkmen häkimetleri we metbuat ferişteleri bu oýunlar, şeýle-de it we horoz uruşlary we bularyň ilata ýetirýän täsirleri barada habar berip, açaçan gurrun gozamaýarlar. Azatlyň habarçysy we çeşmeleri Türkmenistanyň paýtaçylykdaky mezur häkmeti pul ýygnamak görnüşini noýabr aýynyň aýagyna hem dowam etdirýändigini, ýogsa inni gowaça meýdanlaryna ýygnalman galan paýtanyň düýpden ýokdugyny habar berýärler. Balkan sebitindäki çeşmeler häkimetleriň paýta galmadyk gowaça meýdanlarynaky hasyly soňky üýtüňine çenli ýygnap almak üçin büdjet edaralarynyň işgärlerinden mezuri meýletin ýagdaýda pul ýygnamak talabynyň saklanyp galýanlygyny aýtdylar. Bereket, Gazlarbat, Magtumul etraplarynyň gowaça meýdanlaryna paýtasy ýygylmadyk gozalar däl, gowaçanyň çöpü hem galmady. Daýhan birleşikleriniň tas ählisini gowaçadan oşan ýerleri dolu sürüp geljek ýylyň ekinini taýýarlamak işleri başlandy diýip Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan daýhanlar, hünärmenler mezur häkmetiň pul ýygnamak görnüşini dowam etdirilýändigini öňe sürdiler. Çeşmeleriň tasdiklamagyna görä, Agdalan etraplarda mektep muallimleri, lukmanlar we beýleki saglyk işgärleri, jemaat tozulugynyň işçileri, pudak ýolbaşçylarynyň görkezýän basyşlary esasyna paýta ýygym üçin häzir noýabryň soňky hepdesinde hem pul bermäge mezur edilýär. Her hepde üçün 220 manatdan pul ýygnap alýarlar. Mektep direktorynyň orunbasarynyň talap edilýän puly wagtynda bermedik muallimlaryň sapagynyň arasyny bölüp, okuwçylaryň öňünde kemsidip, azgyrylyp, paýta ýygymy üçin pul sorap alýan wagtlary hem bolýar. Dip Magarif işgär aýtdy. Onun sözlerine görä muallimlaryň käbiri paýta ýygymynyň tamamlananyny aýdyp pul bermekden ýüze gurýar. Ýöne olary hem işe bolşýaly, işden kowmak we başga iş tapmadýaly etmek haýwaty bilen gorkudýarlar. Bu ýagdaýlary Bereket etrawynyň 1-nji orta mektebiniň bir muallim hem tasdik etdi. Direktoryň ornwasarlary pul bermeýän muallimlere öz islegiň bilen arzany ýazyp işden çykýarda häzir etrap bilim bölümünden topar çagyryp başga işe yerleşip bilmedi ýaly zerur bolan çäreleri görürs diýerler. Munyň açyk talaňçylykdan kän bir tapawudy ýok. Diýip özüni marallyp tanadan pedagog aýtdy. Onun sözlerine görä, gowaça meýdanlarynda häzir gowaçanyň çöpü hem galmady we şudugar sürüm başlandy. Aýry-aýrylykda gurlaşan adamlar paýta ýygym üçin diýip ýygnalýan pulun näme harçlanýanyny sorap hem bilmeýändiklerini, ýöne paýtanyň bekanun salgy üçin bahana bolmagynyň mümkinligini aýtdylar. Diňe mektep müdirleriniň orunbasarlary däl saglyk edaralarynyň jogapkär işgärleri, beýleki pudak ýolbaşçylary hem jenaýat toporlary ýa mafiýa ýaly hereket edýär. Olaryň üstünden hukuk toporlaryna şikaýet etmegiň hem peýdasy ýok. Gaýta özüňi günäkär etmekleri mümkin. Diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Onun sözlerine görä, şikaýet eden adamlar adatça sen daşary ýurtlaryň agenti bolaýma. Belki döwletimize garşy Amerikanyň metbuatyna maglumat berýänsiň. Seni barlamaly bolduk. Telefonuny goýup git. Biz ony MHM'niň 7-nji bölümine tawşyryp seni içkin öwrenmesek bolmaz diýip gorkudýarlar. Anonimlik şertinde urlaşan muallimlaryň biri şikaýet edenleriň özleriniň guman astyna alınmagynyň, günäli tapylmak ähtimallygy baradaky gurrunlaryň gowy netije berýänligini aýtdy. Onuň pikirçe köp adam ýurtdaky reallyklary, hak hukuklaryny talap eden raýatlaryň düşýän kyn ýagdaýlaryny gowy bilýär we ilki çydaman arda ýazan hem bolsa, soň derrew sagaman gutulsam bolýar diýen netije gelýär.
Aktam Ženevada Ukrainadaky urusyň soňuna çykmak ugrunda Kiýew bilen geçirilen duşuklarda möhüm öňe gidislik bolandygyny aýtdy we munyň urusdan ejir çeken ýurdun öz ygtyýarlylygyny dogly üpçün etmäge we adalatly paragçylygy ornaşdyrmaga gönükdirilen täzelenen we kämilleşdirilen paragçylyk çarçuwatyny taýýarlamaga mümkinçilik berendigine aýtdy. 23 noýabrda Washingtondan ýaýrylan beýanatda Prezident Donald Trump'ın hüdürlän we Kiýewiň ýaranlary tarapyndan Moskwa üçin gaty amatly höküminde tanqid edilen 28 maddadan ibarat paragçylyk meýilnamasyna girdilen ütgeşmeleriň mazmuny ýa-da jikmejiklikleri taýyklaşdyrylmady. Gepleşikler konstruktiv, ünsli we tila hormat çäginde geçip, onuň dowamında adalatly we uzak möhletleýän paragçylygy gazanmak baradaky umumy ıgrarlylyk tasdiklandy diýip Amerika Ukraina bilelikdäki beýanatda aýdylýar. Diskussiýalar taraplaryň pozisiýalarynyň ýakynlaşmagynda we indiki anyk ädimleriň kesitlenmeginde möhüm öňe gidisligi görkezdi diýip hem resmi namada nykdalýar. Taraplar geljekki itlendik ýalasyň Ukrainanyň dogly öz ygtyýarlylygyny kepillendirmelidigini, şeýle-de durnukly, adalatly paragçylygy üpçün etmelidigini ýene bir edek tasdikladylar. Gepleşikleriň netijesinde taraplar täzelenen we kämilleşdirilen paragçylyk çarçuwatyny taýýarladylar diýip beýanatda aýdylýar, emma jikmejik düşündürüş berilmeýär. Dokumentda tarapların ikisinin hem Ukrainanyň iň güýçli tarapdarlarynyň bir näçesiniň ýerleşýän Ýewropadaky hyzmatdaşlary bilen de ýakyn aragatnaşygy saklamak barada ylalasandygy aýdylýar. Trump özüniň bu baradaky pozisiýasyny entek jemgyýetçiligiň öňünde açyk beýan etmedi. Ukrainanyň Ýewropa boýunça ýaranlary bilen birlikde bir näçe Amerikan kanun çykarajysy, olaryň arasynda käbir respublikanlar hem bar. İlk teklip edilen meýilnamany tanqidlap, käbirleri ony Kremliň arzuw sanawy diýip hem atlandyrdylar. Aktamyň beýanatynda duşuň dowamında Ukraina delegasiýasynyň beýan eden esasy aladalarynyň ählisiniň, ýagny howpsuzlyk kepillikleriniň uzak möhletleýän ykdysady üsüşüň, infrastruktura goragynyň, navigasiýa erkinliginiň we siýasy öz ygtyýarlygynyň dogly ara alınıp maslahatlaşylandygyny tasdiklandygy aýdylýar. 23 noýabrda Döwlet sekretary Marco Rubio Ženevada Amerikanyň delegasiýasyna ýol başçylyk edip, Ukraina resmiýetleri bilen duşuşdy. Washington Kiýewiň Birleşen Ştatlaryň teklibini çalt kabul etmegine basyşyny güýçlendirýär. Trump özüniň teklibine Ukrainanyň we onuň Ýewropaly ýaranlarynyň garşy çykmagyna nägileligini bildirdi. Duşukdan soň Rubio uly öňe gidisligi yglan etdi we habarly edeninden soň Trump'ın gepleşikleriň mazmuny boýunça kanagatlanandygyny aýtdy. Döwlet departamentiniň habaryna görä, Rubio gepleşiklerden soň Şwitsariýadan Washingtona ugrady. Ukrainanyň delegasiýasyna ýol başçy bolan Zelenskiň administrasiýasynyň başlygy Andriy Yermak jurnalistlere Ženewadaky gepleşikleriň juda gowy öňe gidislik getirendigini we Ukraina halkynyň munasip adalaty we uzak möhletleýän paragçylygy tarap öňe barýandygyny aýtdy. Günwatar habar teristleriniň bir näçesiniň atlandyrylmadyk tesmelere talgalanyp ýazmagyna görä, Amerikan we Ukraina resmiýetleri Zelenskiň meseleni Trump bilen maslahat edip bilmegi üçin onuň Washingtona geljek hepde hem amala asyp biljek taparyny taýýarlamak boýunça gepleşikleri geçirýärler. Reuters agentliginiň bir çeşmesi duşukda esasy ünsüň Trump tarapyndan orta atylan 28 maddali paragçylyk meýilnamasynyň iň ýiti meselelerini, sol sanda Ukrainanyň territoriýasynyň bir bölegini Russiýa bermek ihtimallygyna hem gönükdiriljakdygyny aýtdy. İlki başdaky meýilnama resmi taýdan aýan edilmedi, emma onuň mazmuny metbuata sızdy we bir näçe yerli we halkara habar teristleri tarapyndan çap edildi. Ondaky şertler Kiýewden giňgerimli egilşikleri göz öňünde tutýar we umuman Kreml tarapyndan öňe sürilýän talaplaryň köpüsine çalymdaş. Moskwanyň talaplarynyň arasynda Ukrainanyň Donbas diýip bilinýän tebitiniň düzümindäki Donetsk we Lugansk regionlarynyň we Kremliň Russiýa boýun bolmagy, şeýle-de Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň sanynyň çäklendirilmegi ýaly şertler hem bar. Mundan başga Kiýew ýurdun konstitusiýasy derejesinde NATO agza bolmakdan ýüzürmeli. Galy berse de günwatar harby ýaranygyna hem Ukrainada goşun ýerleşdirmegi bilen baglylykda çäklendirmeler girdilýär.
Moskwa garşy kabul edilen sanksiýalar hem meýilnama laýyklykda bölükleýin gowşudylmaly. Munun öwedine Ukraina etatan Amerika tarapyndan beriljek howpsuzlyk kepillikleriniň belli bir görnüşini alar. Seýledi oňa Ýewropa bileligine agda bolmaga ruhsat beriler we käbir maliýe peýda beriler. Russiýanyň hem häzirki wagtda basyp alan käbir Ukraina territoriýalaryndan goşunlaryny ýygyna çekmegi göz öňünde tutulýar. Amerikanyň kanun çykarjylaryndan we daşary ýurtda ýaranlardan gelen tanqidleriň fonunda Trump 20-nji noýabrda meýilnamanyň üýtgedilmegi baradaky mümkinçilikleri açyk goýdy. Jurnalistleriň Trumpdan munyň Ukraina üçin soňky teklip bolup bolmandygy baradaky soragyna Amerikanyň prezidenti ýok diýip jogap berdi. Ženewadaky gepleşikleriň arasynda Zelenski Prezident Trump'ın toporunyň aýdanlarymyzy isýandigi boýunça alamatlar bar diýdi. Це були ґрунтовні розмови, багато змінюється, дуже уважно ми працюємо над кроками, які потрібні для закінчення війни. Köp zat üýtgeýär. Urusyň soňuna çykmak üçin zerur ädimler boýunça ürän teretaply isleýäris diýip Zelenski Aktamyň beýanatynyň öň ýany akşamky video izlenmesinde belledi. Germaniýanyň DPA habar agentliginiň maglumatyna görä, Ýewropanyň hüdürleýän alternativ meýilnamasy Ukrainanyň häzirki wagtda öz gözegçiliginde saklaýan territoriýasynyň hiç bir bölüginden ýüze urmegini göz öňünde tutmaýar. Seýlede Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň tanyny Amerikanyň teklibindäki 600.000 iskeriň deregine bu çägi 800.000 harby gullukçy diýip kesitlemek teklip edilýär. Seýle hem Ukraina üçin berik howpsuzlyk kepillikleri göz öňünde tutulýar. Mundan başga Ukrainanyň NATO agdalygy dogly görnüşde kesitli ret edilmeýär. Seýle hem Russiýa urus jenaýatlary boýunça umumy amnistiýa eglan edilmeýär diýip DPA çeşmelerine talgalanyp habar berýär. Ýewropa we Afrika ýurtlarynyň ýolbaşçylary 24-nji noýabrda Angolada ykdysady samita ýygnaýarlar. Ol ýerde Russiýanyň Ukrainadaky urşunyň Ýewropa bileliginiň liderleriniň ara alyp maslahatlaşjak iň derwayt meseleleriniň biri bolmagyna garaşylýar. Kreml Ženewadaky gepleşikler barada häzirlikçe resmi beýanat bermedi. Ýöne Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 24-nji noýabrda Ukrainadaky paragatçylyk tagallalaryny ara alyp maslahatlaşmak üçin Rus prezidenti Vladimir Putin bilen telefon arkaly söhbetçilik geçirmegi meýilleşdirýändigini aýtdy. Bu aralykda Ženewadaky gepleşikler dowam edýän pursady hem Russiýa 4-nji ýylyna golaýlap barýan dogly gowrumly uruşda Ukraina garşy adam pidaly ganyň hüjümlerini dowam etdirdi.